Daşoğuzda täze ýylyň öň ýany birnäçe ýol hadisasy hatap alındy. Olaryň birinde 3 adam helak boldy. Görogly etrafynda 31-nji dekabrda ýüze çykan paçygaly ýagdaý barada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary maglumat berdi. Görogly etrafynyň merkezinde adam pidatyna getiren ýol helakçyligi 31-nji dekabrda ýer sagat 9 töwereginde ýüze çykypdyr. Ýol hadisasyna uçuran awtologyň içinde jemi 5 adam bolupdyr. Avariya uçuran awtologda jemi 5 adam bolup, hususy taksi bir owadan bolan adamlary täzil bayramyny sowda etmek üçin etrap merkezine, bazara getirýän ekeni. Olaryň üçüsi wakanyň bolan ýerinde, Ataýew köçesiniň Daýhan bazar çatyrygyndaky svetoforda wepat boldy. 2 adam agyr yaralandy. Hadisanyň sebäbi aşy tizlikde barýan awtolog dar köçeden çykyp, beýlik duran ýük ulogyna barp urupdyr. Dip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Şaýatlaryň we ýagdaýdan habarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna beren maglumatlaryna görä, hadisada ýaş çağanyň gejesi bolan bir denan maşgala we 2 erkek adam ýok bolupdyr. Daşoğuz vilayetinde täze ýylyň öň ýany we 1-nji ýanwary geçen gejesinde jemi 4 sany ýol hadisasy hatap alınıpdyr. Göroglydaky paçygaly hadisadan başga beýleklerde adam ýetkileri bolman ýol helakçylygyna uçuran adamlar yaralanypdyr. Awariýa düşen awtologlar bolsa zaýalan ulag eýleri uly madde çykdyjylary çekipdir. Azatlyk radiosu Daşoğuz vilayetinde bolan ýol hadisalary barada yerli polisiýa wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen polisiýa şäherleri we awtolog sürüjüler vilayetin içindäki we Sevti ýurduň beýleki ýerleri bilen birleşdirýän uly ýollaryň gaty erbet ýagdaýdadygyny, wagtynda bejerilmedik deşikleriň ulag hereketiniň howpsuzlygyna wehim salýandygyny aýtdylar. Aşgabat Daşoğuz gara ýolu hamana bomba düşürülmekde yer. Ýoldaky çukurlardan ýaňa hereket etmek kyn, käwileriň içine KAMAZ maşyny gaçyp bilýär. Dip Daşoğuzly sürüjü gurrun berdi. Sürüjüleriň sözlerine görä ilatly ýerlerde köçeleriň izli izine tutuşlugyna ýa-da bölekliň ýapylmagy da köçe ýol hereketini agyrlaşdyrýar we awtologlaryň geçmegine hemde zerur ýerlerde saklanmagyna päsgil berýär. Etrap merkezlerindäki tas ähli jemaat ýerlerinde bazar, dermanhana, marketler ýaly ýerleriň öňlerinde durmak gadagan diýilip, ýol belgileri goýulýar. Awtologlar üçin durulgalar hem ýok. Säherde bar bolan durulgalar bazarlardan dasty. Dar köçeler kynçylyk döredýär. Dip çeşme aýtdy. Türkmenistanda ilat köpçüligi şäherlerde we owy ýerlerinde ýollaryň yaramazlygyndan ejir çekerkä resmi metbuatda ýurtda döwrebap täze ýollaryň gurulýanlygy habar berilýär. Ýollaryň yaramazlygy we ýol hadisalary baradaky habarlar türkmen resmileri tarapyndan kommentirlenmeýär. Azatlyň habarçylary 2024-nji ýylda Türkmenistanda ýol hadisalarynyň şol sanda adam pedalaryna getiren helakçylykly ýagdaýlaryň onlarçasy barada habar beripdi.